Сегодня этот эксперимент мы решили провести в Туркменистане. Эй! Bu videony gördüňiz. Serediň indi. Biri Çinde telefon goýýar daşarda. Hiç kim hiç hili ýagdaýda e, şoň telefonyna ellemeýärler hiç kim. Ýöne Türkmenistanda ýerde goýanoklar. Adamyň elinde durka näme edýär? Ýöredýärler. Indi şo maksady näme maksat bilen görkezdiler? Indi Türkmenistanyň adamlary şolar ýaly ogry diýip hasap edýärmika ol? Hä? Ýa şolar ýaly düşünmelimika? Men-ä şeýle düşündim, siz nähili düşündiňiz? Türkmenistanyň halky şolar ýaly ogry halk diýip many berýär-de. Meň düşünişime görä dogry dälmi? Serediň näl aýyp edýär öz Türkmenistanyny utandyrýan adam. Ine, özem orsça gürleýär. Ine, diýjek bolsaň şolar ýaly zatlara diýmeli.